dostlar, hoş gördüm bu videoda ve bu videoda men bugün diversifikasiya barada gurlaşıyoruz. Diversifikasiya bu esasen de diversifikasiyanın karhanalarda nähili ornu badygyny azap geçecek olan diversifikasiya demek bu durly yerlerden gelip çıkan adamları yani işgärleri ýygnap zat etmek şol diversifikasiya bolýar. Mysal üçin karhana Aşgabatda ýerleşýän bolsa onda şoň işgärleri Daşowuzdan, Balkandan, Maradan we başga vilayatlardan, başga şäherlerden, owalardan bolup ýa-da hökman şol bir ýurtdan däl, başga ýurtlardan hem bolup biler. Şol her yerden gelip çıkan işgärlere diversifikasiya edilen işgärler diýilýär. Diversifikasiýaň iki görnüşini azap geçecek olan birincisi yüzleyin diversifikasiya, ýagny ony aýdyp geçernädir. İkincisi hem çuňur diversifikasiya. Bu ikisi esasy diversifikasiýanyň görnüşleri ve birincisi yüzleyin diversifikasiya. Men özümçe terjime etdim türkmençe. Belki dogry mukadip pikir edýän. Şol terjimeni, terminologiýasyny bilemok türkmençe ýöne. Sözme-söz terjime edemde yüzleyin diversifikasiya bolýar. İngilizce'de surface level diversity diýilýär. Bu diversifikasiya hemme adama ütköşük däl bolan diversifikasiya, ýagny mysal üçin karhananyň içinde işgärler durly dilde gurlap biler, ýöne kän ütköşügi ýok öz aralarında we mysal üçin başga vilayatdan bolsa-da karhanada, Aşgabat şäherinde mysal üçin karhanada işgärler başga vilayatlardan gelen bolsa, onda kän ütköşme bildiren ok, sebäbi bir dilde gurlap bilýärmi kişi ve kän pikirlenişinde ýagny kulturasynda ütköşük bir tapawut ýok. Şoň üçin muňa yüzleyin diversifikasiya diýilýär. Ýagny başgaça aýdymda ýeňilrek diversifikasiya, kän bir çuňur däl. Ve ikincisi çuňur diversifikasiya. Çuňur diversifikasiýada bu bize ýem karhana ütköşük adamlar alýas. Olaryň kulturasy hem aýratyn, dili hem ütköşük bolup biler. Ýagny dini garaýşy aýratyn bolup biler. Mysal üçin invalidность bar adamlar we şoňa benzeş her türlü adamlary alyp diversifikasiya edip şoňa çuňur diversifikasiya diýip düşünip bileriz. Bu karhanada eýem adamlaryň birnäçe pikirlenişini, onsoň birnäçe durly pikirleri, oýlary, pikirleri ýüze çykarýar. Ýagny bu diversifikasiýaň peýdasy näme bize karhana üçin? Karhana üçin diversifikasiýaň peýdasy yüzleyin diversifikasiýany aýdyp geçenmizde muň peýdasy hemme adamlar bir durly pikirlenýär. Olar sebäbi kän bir tapawutlananok kulturasy boýunça we beýleki funksiýalary boýunça. Ýöne ikincide olar çuňur diversifikasiya bolan üçin olar gowy tapawutlanýar we bu hem alymlaryň soňky geçiren gözlegi işleri boýunça we birnäçe reportlaryň jogaplaryny, ýagny reportlary gözläp görsek internetde tapyp bilersiz we bu hem eýem subut edilen karhana üçin çuňur diversifikasiya we yüzleyin diversifikasiya pozitiv görnüşde
effekti bar. Ýagny karhananyň öňe gitmegini, ösmegine ýardam beren sebäbi durly adamlar diýmek, durly pikirler, durly maksada ýetmegiň durly ýollaryny tapyjy ugurlaryny gözleýärler we diversifikasiýa edemizde karhanada biz ýagny aýal ýa-da erkek onsyna seretmeli däl, onsoň invalidmi ýa invalid dälmi, bir aýagy ýokmy, bir eli ýokmy, tapagy ýok, öz uguruny bilýärmi, işe almaly. Sebäbi her adamyň özüniň pikirlenişi bar we kampaniýa getiräjek, maksada ýetäjek gollary bar we başga da aýdamyzda bu diversifikasiýa başga ýurtdan gelen adamlary hem alýas we buňa çuňur diversifikasiýada başga, mysal üçin Aşgabatdaky firmamyza, ýa-ni mysal üçin getiren firmamyza, karhanamyza daşar ýurtdan işgär gelende ýa-da işgär alanmyzda olaryň eýäm kulturasy bilen iş ediş ugru bilen tapawudy bar. Şoň üçin bir-birinden öwrenip bilýär. Aşgabatdakylar daşar ýurtdakydan ýa-da daşar ýurtdakylar Aşgabatly işgärlerden hem öwrenip bilýär. Şoň üçin diversifikasiýa bu organizasiýalarda, karhanalarda hökman bolmaly zat. Şoň üçin hemme kişiň maksat berýän ugru boýunça diversifikasiýa gatty gowy zat. Şoň üçin men hem size şonu maksat berem. Şoň üçin men hem şonu size rekomendasiýa hökmünde berýän. Sag olun. Bu videonun peýdalygy hasaplan bolsaňyz onda hökman like koyun we podpisasiýa edin. Eger soragyňyz bolsa ýa-da teklibiňiz bolsa kommentariýada belläň. Men hökman jogap bererem. Köp sag olun.